ýyllany ýolmak. Aşyk edelmen, sonam men saňa, näde berkan bar, ýyllany ýolmak. İltifat etmedin, hergi sen maňa, eýlemez bu işi bir garagalpak. Meniň de işkiňda çoklar sen ýaryň, günnüz giriftaryň, gijeler daryň. Ömrüm paýmanyňdyr, janym nisaryň, bolsaýdy waslyňa bir çäre kılmak. Eger ki hiçsem, sana gelermen, hoş istihan isem, gana gelermen, murday set sal isem, jana gelermen, bolsaýdy bezmiçre, bir ýada salmak. Ahym şeraryndan ün salavotlar, bardylar dergahe, eýleyip datlar. Eredi, ap oldu, cümle cemaatler, öňden soňa barmy, hiç beýle bolmak. Bendeňem, gerdiysen, nan beren alsa, mydam mätäjiň men, kän beren alsa, ger zowky wysanyň, jan beren alsa, yaraşar Praga, jan berip almak.